14-nji ders. Edgam. Edgamyň magnasy bir zady başga bir zada geydirmekdir. Tecwidde awwalky harpy ikinji harpa geydirmeli we ikinji harpda teşdid alýar. Edgamyň 6 harpy bardyr. Ye, ra, mim, lam, waw, nun. Ustatlar şu harplara yermelun deyip aýtýarlar. Edgam 2 hillidir. Birinci ba gonna, ikinci bi gonna. Gonna däni sesini burnuň defesinden çıkarmakdır. Edgam-ı ba gonna 4 harpy var. Mim, ye, nun, waw. Şu Kur'an'dan gelen mesallara dikkat edin. Tenvin ve nun üçün mesal mim gelenler. Hablum min mesed. Nun üçün mesal ya gelenler. Ve men ya'mel. Tenvin üçün mesal nun gelenler. Yevme izin na'ime. Tenvin üçün mesal vav gelenler. Mâlen ve addede. Edgam-ı beygonnanın 2 harpı var. Lam, ra. Şu Kur'an'dan gelen mesallara dikkat edin. Nun üçün mesal lam gelenler. Lem yekun lehu. Tenvin üçün mesal ra gelenler. Gafurur rahim. Kur'an'da 4 kelime edgam bolmaýar. Belki izhar edip okuymalıdır. Eger edgam olsa magnasy ütdiýär. Şu kelimeler Dünya, bunyan, sinwan, qinwan,